Normal ildeşler Saýda Tüze şäheriniň e, Köne stansiýa diýen ýeri metjidiň arka tarapy bolup gidýär. Ine şu çaýymyza şu gün 4 sanyk umly kamera goýýas. Bu gün aýyň e, ikisi, 2 mart 2025 ýyl garam ýagýar gowy. Bu gün 3 ýerde dagy e, zakazymyz bar. 3 ýerik. Häzir soň nirelere guranymyzdan ýene-de dowam eder. Ine hormatly ildeşler, Biznes Türkmenistan kanalymyz bu gün ine işimize dowam. 2 mart 2025 ýyl. Bu gün 3 sany Saýda etrabyna e, video kamera kamera hyzmatlarymyz hyzmat edýär. Ine bular görşüňiz ýaly hemişeki umumy kamera 4 sany. E, prowoda 80 metr 4 kamera, žestki disk tüýlerine bir komplekt dowam edýär. Maglumatlar tapylar, tarif edip Näme hereket dostlar? Oo, Hawa, hawa, Görni. Görüp näme etdik? Alo. Seret tutuyordum. Zaten kimin yanlara. Bana hormatly müşderimiziň telefonuna adam çatyp berdik. 4 sanyk boldy.